Salam dostlar, bugün siz bilen Blender sapaklarımızın 29-njusy bilen dowam edýäs. Blender sapaklarımızın 29-njusyny viewport shading modlary barada size gurrun bererim. Onda näme dostlar, taýin bolsak sapagymyza başlaýas. Ilki dostlar, obyektlerimiziň hemmesini saýlaýan we delete edip bolýan. Inni häzir berden açýany yapdym. Şeýlelikde dostlar, häzir berden näme çağıralyň mesh obyektlerimizden bir mankiet çağırýas, mankiet. Inni mankietimizin öň tarabyna geçýäs. Birazajyk has gelişiklirak bolar ýaly. Tabi basyp edit moduna geçeýin. Subdivide deýin, bir küçüýedek. Shade smooth deýin. Ene dostlar. Dostlar, şu taýda bir zady belläp geçesim. Meýle siz şu videolary göreňizde käbir ýagdaýlarda gelýän bolmagy mümkin. Biz şu gural näme üçin ulanýas gerek gel, ýa-da biz şu çeman näme üçin geçdik ýa-da düşnükli däl, ýa-da bize gerek gel diýip pikir edýän bolmagy mümkin. Modellama geçenizden sonra her bir obyekt, her bir gurallary bize dol ýagdaýda gerek bolup şonu ulanjakdygymy görürsiniz. Şol meselem şu modellama yetenmidi. Siz gidip şu ýene-de şu sapaga gidip görüp, ýene täzeden şu gural bilen nädip işlenýäni öwrenip ýygyňyza gelersiniz. Ana şonu düşünersiňiz, näýlik nirede bize şol obyektlerin ýa-da şol gurallaryň gerek bolýanyny. Onda näme dowam edýäs? Birinji berde wireframe modu. Wireframe moduna bassak dostlar, Instagram bolsaňyz dostlar, men şu taýda mankiyedimiň face'lerinden, vertexlerinden göremok, diňe edge'lerini görýän. Bul bize nirede gerek bolar? Esasy mysal üçin şu arkadaky edge'leri ýa-da şol obyektiň arkadaky ýagdaýyny, ýa-da topologiýasyny dol derejede görmek üçin biz wireframe moduna geçip bileriz. Onuň indiki modumuz näme? Indiki modumuz solid mod. Solid modda biz esasy obyektlerimizin gaty halyny görýäs. Ýagny biziň şu neçeler geçen sapaklarymyzda mesh obyektlerini gören ýagdaýymyz. Indiki modumuz bolsa material preview modu. Üstüne bir gelek basyan, inserin bolsa solid moddan material moda geçenimizden sonra renki ütgödü bir açık mankiyedi bilen. Indi men size düşündürmek üçin mun häzir berden birazajyk renk bereýin. Berden new diýendim bir materialymyň şuna bir renk bereliň. Meselem şu renki berdik. Indi dostlar, inserin bolsaňyz biz material preview modunu egerde bir obyekte renk beren bolsak, şu renkler bilen görmäne kömek edýär. O näil mysal üçin solid moda geçdik, biz şu näilek material berilenini göremdik. Ýöne şunu hakykatda ýanky görüşiňiz diýil base colordan beren sar materialymyz bar. Muny material preview moduna geçdik, ine şu ýagdaýda görüp bilýäs. Onuň indiki modumuz render modu. Render modunda dostlar biz obyektimizi render alanymyzdan sonra, ýagny istenlik alýan renderimiz animasiýa bolup biler, ýa-da bolmasa surat bolup biler. Şonu render modda, ýagny taýin ýagdaýynda biz şol obyekti surat görnüşini ýa-da animasiýa MP4 görnüşini alanymyzda şol obyektiň näýlik görünjegini görkezýär. Onu biz berden häzir Instagram bolsaň material modunda şunu ýalak görnýär. Ýöne render moda geçdik, Instagram bolsaň bizde garalyp görkezýär. Indi biz şunu görmek üçin näme üçin garalyp görkezýär? Birinjiden sebäbi biziň viewportumyzda entakiçilik ışık ýok, ýagny ýagtylyk ýok. Şoň üçin biz obyektimiz taýin ýagdaýda şunu şu görnüşde alarys. Indi biz muny şu görnüşde almalyk üçin häzir berden lightlardan bir point çağırýan, onu G, Z diýip ýokary düşürýän. Birazajyk şu renkini 500 diýip gataldaýyn. Indi G diýenleri öňüne düşürýän. Ene dostlar, inserim bolsaňyz biz häzir şunu egerde şu wagt ýagdaýda häzir meselem Shift A bilen berden bir kamera çağıryp G, Z edýän. Indi biz şunu şeýle ýagdaýda şu taýdan render alsak, indi biziň renderimiz edil şunu ýalak görnüşde görünür. Ene dostlar, Blender sapaklarynyň 29-njusyny şoň bilen tamamlaýas.
Indi dostlar biz Nolan Blender sapaklarımızın seriyasini 30 sanak sapak bilen tamamlayacak. Ondan sonra has kıyın sapaklara geçecek, hem de modelleme geçecek. Şoň üçin imsonky, ýagny Nolan Blender sapaklary seriyamyzyň imsonky 2 sapagy. Indiki sapagymyzda da şul her moduň öz menüsü bar. Şu menülaryň bize näýle kömegi bolar, şo barada düşündirip geçerim. Ona näme dostlar, sapagymyz peýda bolanmasa kanalymyza agza bolmagy, like basmagy hem de soralaňyz bolsa kommentariýalerde soramagy ýadyňyzdan çykarmagy dostlar. Ilk videolarda görüşýänçek sag bolun.